Assalamu alaykum hormatly adamlar, ähliňizde hoş gördük. Mähruwan illeşer bugünkü ýöretde setarından Rüstem şef bilen atly gepleşigimiň täsirine başlaýat. Elbetde Ayperi Toýmekanyň himayatkary etmeni kimde Khan Production ýagatmagyndaky owdum bir gepleşigimde syhudurlaýar. Elbetde bu gepleşigimde de adynyň belli bolýaly Ezber ýigdimi Rüstem şefiň täýärleýän azaýyp bir tagamlaryny hemme tomuşy dört hemde mihmanlarymyz bolan Türkmenistanyň halk artisti Maral Ordiýewa hemde şol sanada Türkmenistan atgadan artisti Enes Rejepow bu bizde mihmançylykda. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Siňle bu Rüstem şef. Şu kfanymyzda Gahrman Arkadamyň Türkmeniň bereketli façaga kitabynyň uğralyp size bir Türkmen tagamy görkezjek. Ana başlaýan murfiýjy naharlar bilen. Ondan Yine tuğla mesela. Evet. Bir de maydım sta. Bir de ay naharet ile yanrıydım o. Wow. Kerardım yine işte. Ya bir daha oynayalım. Ya içer. Hemen adam etkiletti. Ha. Yine aydım da dair. Biz düşlerin başına çıkkan ya. Bir büyüm hazırlığın eyet varsın. Hemen adam başına çıktılar. Bah, görmüyor. Film bu varsın film Aşbir numaralı aydınçılığına var. Ben naharmam var aydiyam. Başladık. Onda bizden şu okuminyumuzda 3-4 konuş naharmız var. Birinci naharmız injuktan unnas. İkinci naharmız Türkmenin belki naharı. Üçüncü biluga bağlığından meskecikte şeriat kapitali kirvetkeler bilen. Hem de acayip ütköşük işte açar. Şöyle de iş böyle şey ediversen. No, bir de kömekçiler var ama herhalde. Var halipule. İki tuğlama da bulan öldürüm var. Dilevaza. Kömekçi var yani de. Yok, ben siz varmasanız ne? Yetişmeye onun için var. Var da bir basya. Nakli tamamlar Rüstem şef bilen. Böyle hadi. Getirdim ha. Enes var yapalım. İlkinci duydunuz var ha? İlkinci duydunuz. Kim masatlarda öğrendiniz? Buradan duydu da neydi? Bir ilk çıkaran duydunuz var ha? Bana talip oldu. Bana ayda sen. Kim bilir? Aklı başladılar. Hava şu. Şurada da de hüdürlü. Bak. Hava. Hüdürlü. Şimdi bu var. Hava. Ne yağlanaydım da. Bizim kavurdu sulaydı ne? Hava. Bir ayda aynı dediler. Ne iyi kızı sorma. Şunun için kim baksı ayda aytın ne? Ece hakkında aydım aytara. Yüreklenir, duygulanır ya şu ne meden?
Kimet aydan. Kim ayda aytın? Hay. O, hay tabaqsı ezi haqda aydım aytsa. Bir xile. Ondan öyle geçsen hiç sap yok da. Allah'dan. Şu ülsep görýän hakykatdan kim mece barada aýtjagyn. Şolaydym. Ýüregi var ya. Ya Rüstem'in ödem qawar ýatdy bäli. Ahwa käbet. Yüzde aytmaydı bilmek ya ezi hakkında. Son yanı ayna tam. Wow, hakyky. Onu sen yüzde aytmaydı yani. Adam. Adam fakir ýanyna qadryny bilmeýär. Oo, ine yani hiç fark yok. Onu. O mehrine ýem şu aýdymda sen çok man berýärsin. Ine kakyn goýan adam aýtmaýdanda şu ine izahatda ol. Hiç ile başka hiç ile ipes. Ha, duygulu bolup aýtmakla bilýärmi? Şulara hakda aýtmakla bilýärler atma. Birari. İcatını. Kimden foranda da icadilen böyle yaşa aktaran. No. Ha. Ola doğru. Ýa-ni Rüstem ödem qawar ýa. Şu nahar uşurýan. Ejetini ýa-ýa. Şu neň gowurýan sesimdaş. Gecem qawwaran aýdymma. O her ay ora dediler. Bärt tarapdyr. Ay, kapalı yok. Ya dur. Bu taraf soğuk. Ne ağlar gülüm gitme, kırılışım gitme, gitme, yıkıldım ağlarım gitme, ne ağlar gülüm gitme, kırılışım gitme. Sağ ol Khalifa. Her bir aýdym öz bir durmuşy ýaşaýyş wagtylary. Geçer diyor. Sarımsak. Sarımsak koyuyorlar. Yok. Ana hormatly adamlar unaçyň injik çağasyny eti dişip gelýär, oňa da soňadyň aýtýar. Lungden wir gepleşik de var Halipa. Gıdıklı foro. Gıdıklı foro verse. Lungden wir gepleşik de. Afterski yaman kendi rol oynuyor. Yaşı düşünmeyen morfon koşulma diye söyledim. Neyem düşündüğüm ya sonra. Himmemiz bilesin değil ya. Onda oradan mağaradan bir hilet manisi de koyup dururlar. Oğlanlar adamdan arasında intriga dörer yani.
Ol yaxşyň özi gowurýan hereketçigi da. Bila kumatla. Zat. Anladım. Birinci tapgyrda bilet defin diler. Defin görmeli, defin tapmaly, defin çykarmaly ýola. Tamam. Ola şu umut bilen de ikinci tapgyra bardyk bolýan. O ýerde de şu 3 tane oglan aýtdy rep. Şol aýdanla yok lehineten aydınçılığım şu çıkışeden çağılım yerine yetiricilik deydiler. Şu dava turdu. Ayağının deyip bir kere düşünmüşme döyken yapsam. Men haribe düşünmemek deydi ödüm deydi yönü deydi berdi. Bir talant birinci tapırda almak deydi. İkinci tapırda şol talantni lehini çağılar. Yerine yetirici kuyubunu orkadmeli. Ondan şu näme diýdi şol dähleşiň ödüne gidip dur gaýtdy bir de öňünden aýtdy. Men şonu diýdim, ay men düşünemok, halife diýdi, öňe düşünmedim oturdy. Bak. Oşunma bir de ondan da biraz dawa boldy bolanlar. Tamam, bana. Guruluş otu da alıp gittin ha. Yani var ya sodatlar var ya. Oğrunlar. İnternette de internet platformalarında da gurulap durar. Şundan o tayda başsalat bolmaly deyip. Ocası oğlanlar mı? Ocası oğlan yönü. Men kırmızı ne doğru hareket ettiler. Bir yaman keyan şans verdik. Bir gerekler, iki gerekler, üç gerek şu yerde ayttırdık bolýan ýöne olar näme dogry düşündiler. Benim özüm şu taýda yetbeşi göründü. 3 gerekde 4 gerek gördüm ve o bura çiğra hakykatda. Men özüm konservatörüm banda. Yerine yetiştirip tespit etdi. Däraýdy bolan. Onu da düşünüp därden şeyler aýtdyk. Ýani tamam. Hakykatda. Birazcık näme diýip bolan şu çağlara. Özlerini TikTok uygulamalarında tanıtmak için ettiler mi kadiyen ben kırmızı. Oğlum doğru. Ben kırmızı. Tuğulum, yönü var olur. Sonra da kliyum çıkarttırılır ya. Olur, kliyum çıkarttırılır ya. Yok, olur var. Vatanları vakf ediyen aydın bilen geldiler. Ol eğnindeki eşikleri, pervan, muhif, alpar oğlanlar. Şol oğlan bilen ýaxşy ikisi üstlerine dik durup şolaydım yerine yetireni watan barada aydymlaňy deyip aýdamada milli eşikde aydym dip özleri sözler gurnap berdi da. Şolar gurlaşyp berdi, şolara kömek etdiler diýjek bolýany. Soňunda da Ocağası oğlan diýen ýer bar, men onu ýygarladım, gördüm. Ondan çykdy bolýar. Biz diýä şotada diye çıkışedemizde sol milli eşikde yöne yere söy aydym için, söy aydym bilen gelmedim, metemelim diye. Dedi yerine yetirimde. Vatan arada geldiğinde de ayıtmalı. Yerine yetirmedim. Bolum yani. Ne bolar? Düşündüm. Düşün yazacak, bırakıp düşünüp sürülüp koydu. Yöne sağılır, öbür düşünür. Yoruluk. Sınıf değil da yıkılyan ama, kalyan ama. Hakiki. Isınmadın öyle şeyler ekler. Isınmıyorum bir yönü oğudan çıkışlar. Hakiki. Yani o anarfına giden zahmet getir. O tayda depen üstünde men geldim, men başardım deyip gelýänlerini aşakdyran seretýänler. Ola ýetipdirýem diýip bilen o ýörekler ki nähil tikenekli ýollar we gytakly, aýna gytaklar olar bular şo taýdan geçip Lehinde adam haylayan, onu hak vermedi. Hakiki. Giden vermedi. Aldığına hak. Getiremedim. Men öldüm. Kitabı ne meselem diýeli. Televiziýany, meselem watan habar etmişim. Söyüp şu urdan ýykyp etdiler. Hatta men öwrünemde de meselem halifa ama durly gelýär diýip. Watan habar etmişim barmara. Onun şu taýda da öwrünüp söýýärim da onu diýip goýarym. Onun men nämetdim? Ne şu an ýağdaşyna zapravka edin adaçy. Yok. Soğan gerekler.
Şuna çala zeyn odat. Na tuna şunu şunu. Şunu hoşmana. Hawa. Terek. Ödüm olsa bir bilýän eken. Osta. Limonu metmenme. Hawa çalaja. Osta elin verdi el. Näme diýdi elin çekdiler. Ne saladın abi näme bu? Saladın adi. Ay çekken. İlk korkona ugat etdi. Dogry maydın. İsteno. Enes Khalifa غور يا salatçı. Bilýän de. Tunis sava şamil ikiliyada. غور يا. هذا مرالين زي ما غور يا عن تعلق كرتي. O da atlı şu komentarlarda yaptılar şu iPad mekan problemi var şu gulle oturdu bilýärmi? Şu da bir şiriyem şu da ödüm bir şiriyem. Mana yer var çareler yer var toylarda. Yok mana ödüm bir şiriyem. Hatta bir kahve iki yerde üç yerde bolýar da onu şonda da bolmana duýdyny ödüm ve gaýlana. Onun toy modu da var. Mesela restoran palatalar var bilýärmi? Şu toyda da bir şiriyem diktoriýalar onun. Dowlanyňlar we mesela motorçyklar var bilýärmi? Şu toyda bir şiriyem diýär. Ya. Yöne üstlerini nämeden de kärm, näme olana dörsem şu söýülen ýapyşmaly gerek. Hakyky. Bu zanyň esasy resept näme diýerler? Muň resept hakykatdan şu nahara söýülen ýapşan. Senlik zat şo dar ediňe burada bir senlik bagyny gowaryp söýüp ýapşan gülläp diýär bir ýaşylla oýup. Taýza nahar diýilen zat men özüm dogrymaýsam men bu zada yüreğimle nasıl ideal bir lezzet alýanmyş kärimde. Dogry maýsam ejem pahyr o öýde şu aşpez diýjek. Onuň şondan bir onuň dinýär. Şondan bir bolýar da yaraman etýärdi bir gün. Onuň şondan onu bir açyk pişirip bersen diýip ýeňiljek bilen bir suwa gaýnaýjak, tuýajak. Şu an pişirip berdim şonda rahawlyny fagalan ýaly bolaýdym diýip belki ol şu kärni höwetlenirjek bolan mahmal belki hakykatdan süýji bolan mahmal. Süýgi bilen edilen. Onuň bolsam bir 6-njy klasy, 7-nji klasy. Sen ahlakyň bilen. Şoň üçin şondan soň onuň maşanyny da özümizem ýapýaly. Restoranymyz bar, hem maşgul hem şu sferada, restoran sferada aýpyrty bilýärsiň hem tamam. Hanne bir balcamdy, gowurup başaýly.
Ananasda näme çökole? Bu ananasam ýakşalyk edip, şol ýagyna meskeçge gowurýasmyň. Ha, balyk bilen. Ha. Ondan ananasyň üstüne padaç edýär. İn gowuran miwolamy bir. Ya. Ananas. Bizatlar aýtmaly, soňuna aýdan dün akşam kowanatlar bar. Hay sizin po nafta biografiýaňyza öwrendik. Biz po dün akşam. Çağırmadan adol, mihman çağırmadan adol, ilk öwrenýär. Enes Halipanam, Marasan. Näme başarýa, näme gowurýa. Näme nime? Ha? Tunetsine mesela balık getirirler. Balık olur yani diye. Bülbüller süzer bağı, yar gelir gezer bağı. Bülbüller süzer bağı, yar gelir gezer bağı. Dudağı gül gonçası açılsa bezer bağı. Dudağı gül gonçası açılsa bezer bağı. Telleri diyam kara göz, eyle derdime çara göz. Ay kaşı gözü kara göz, eyle derdime çara göz. Tellerimi yam kara göz, eyle derdime çara göz. Ay kaşı gözü kara göz, eyle derdime çara göz.
Ana hormatly adamlar, bizim bu faq getleşigimizde taýarlan nakarmyz. Ne görüp geçin. Halifalan taýarlan nakary. Indi bolsa bulary dadyk göreliň ha. Ýerim. İstihara çıkıp. Ýok, ýerim. Tamam. Neyse burada, bunu inşallah belet filmde tomoş edip bilersin. İstihara çıkartın. Baa, muhterede. Cüyceğine yakından ne dövüşünden mi? Ben tutuşluğuna bir inzuktan. Ha, inzuktan mı? Yani cüyce inzuktan. Onun aşağıma. Kıstaytımı aşağısını. Yeydi. Neş halifamız öyle. Öyle değil mi? Gitti. Hormatly adamlar, gepleşemediğim iň gyzykly ýerine geldik. Onu näme iyip baka berämek galýandan. Eliňe sağlyk. Nasıl olsun? Ben aynı adam. Bismillah. Ellerine sağlık. Tanrı hakkasın. Qoğutucu şuttur. Şimdi bir çay başına täze çıkaran aydymyz var. Ödem şu gepleşikde birinji tomoşaçylara örkezilýär. Ýetibedenden çay başına şonu bir dinlesek, eger mümkin bolsa. Başladyk. Çay aşağısına. Burun ýok. Bale. Yekelikten mehr duyğunma tecib buldum men. Kimse dilen göğün mertebe çöktü dıyğına. Yalgıylıktan ruhu korkun yetiri buldum men. Adaklı geçen köngülüme hosar kalmadı. Keteke okuyup ömrüme görülle bolly. Sütümlü gelen döwrüme kollu bolmady. Keremli paýhasy özüme yörülge bolly. Sütümlü gelen döwrüme kollu bolmady. Keremli paýhasy özüme yörülge bolly. Huzuri umman yüzü battı içire. Amanet bolly barım gözlük armana. Huzurli basan yerim
basan yerim qazıqlı ile Arım siqalı canım isli arzu şükür kayıl durmuşmaştı Mana avray içilip Allah nurun saçtı Akbalamdan şükür kayıl durmuşmaştı Mana avray içilip Allah nurun saçtı Dayanıp menin kolumdan çekti ömrümde Bağıt yoluna gideyim yetti Arısalım dayanıp benim kolumdan çekti Ömrümde bağıt yoluna gideyim yetti Arısalım dayanıp menin kolumdan çekti ömrümde bağıt yoluna gideyim yetti Nerelerde bolsam da hem bu yüreğim tenne yaşar Vatan senin tarafına kalbim derya bolup coşar Yat yurtlarda tuğum görsem Qoncuma qonç koşar Ten huzurum, tenne barım Jener canım edid vatan Vatan sözi mukaddesir Manisini duymak gerek Bir mehriban ene deyin Canım bilen söymek gerek Taqdim edip yüze sıyılıp Toprağını öpmek gerek Özge vatan hiç gerekmez Cennet reyhanım vatan
Yartanı dileyen Sağlığı canımdan izleyen Uzağını yartanı dileyen İci yüreğim seni candan sevmesin Eğitilmir ya seni kuyuda vurmasın İci yüreğim seni candan sevmesin Eğitilmir ya dekete seni duymasın İci yüreğim seni candan sevmesin Eğitilmir ya seni kuyuda vurmasın İci yüreğim seni candan